inne görürsün ol tayar yılgırma. Dostum korkma, sevgini boyun almaga qıydın yanına barıp seni söyän ýemege yok diyecek ýaly daşyndan göräýmege inne görürsün ol tayar yılgırma. Söyän sözün kim tapdyka aslyna juda ýakymly söz aýtmaklyk agyr onu aýtman galmak öli mümkin näl sonsuz ýaşamaga mümkin näl ahyr öz ýanymdan 50 geze qaytalap öz-özüme yine berem ollum sözüm esgarpynam diýip bilmän sakowlap senin gözlerine durun düşenne gözüm qaytyp gelýär dostlarym sataşdy ine soraýarlar ýere nätdiň aýtdyň ýa-da öňkiň dey bu gezegem ýene bolgusyz gürrüňler bilen aýtdyňmy bilen oklar öz başyna düşmän soň ýoksa menim isleýärin aýtmagy bile gelýär kinon täsiri hakda gurrun edip gurrun sen isleýän ýok diýip aýtmagy. Dostum korkma, sevgini boyun almaga qıydın ýanyna barıp seni söyän ýemege ýok diýjek ýaly daşyndan göräýmege inne görürsün ol tayar yılgırma. Dostum korkma, sevgini boyun almaga qıydın ýanyna barıp seni söyän diýmege ýok diýjek ýaly daşyndan göräýmege inne görürsün ol tayar yılgırma. Söyän sözün kim tapdyka aslyna juda ýakymly söz aýtmaklyk agyr onu aýtman galmak welin mümkin däl sonsuz ýaşamaga mümkin däl ahyr gurrunlarymyz bolgusyz o hakda bu hakda bayramçylyk şanly seneler hakda özgö söýüşýänler söýýänler hakda oku mugallim yeneler hakda gurrun arasyna bolsa şo sözi men sana aýtjagam bolýan şol gudratly sözüň jadyly sözüň aýdylaryna araşýanyňam bilýän çekinjiňlik bolsun ýene bolmady hoşlaşlyk sen gaýtdyň öýüňize bakan söýýän sözü bilen tasdiklanýan çaby söýgümiz oýunmyka çynmyka. Dostum korkma, söýgüni boyun almaga qıydın ýanyna barıp seni söyän diýmege ýok diýjek ýaly daşyndan göräýmege inne görürsün ol tayar yılgırma. Dostum korkma, sevgini boyun almaga qıydın ýanyna barıp seni söyän ýemege ýok diýjek ýaly daşyndan göräýmege inne görürsün ol tayar yılgırma. Gaýdyp gelýän öz-özüme igenýän biderek gurrunlary edenimi bilýän nämäge gerekdi kinon gurrungy aýtmaga derek oňa söyýän sözüni Näçe urunsaň geç biderek ýüregiňi dilýär ertir gelse ýene de wagtsynalar käkela bolgusyz pikirler gelýär wagt bir zady oňormanlar köneler sözü oglanlar qyzlara däle qyzlar oglanlara aýtmaly bolsa görsene nähili hezil bolardy olaram duýurdy